Bilýän, juda el yetmezsen. Saňa degmek ýazyk bolar. Ýöne, senem oýlan biraz. Gyýz ýüregi näzik bolar. Süýjü sözläp, başymy aýlap, oýnama näzik duýguýmy. Owadarlyňa buýsanyp, depeleme päk söýgüýmy. Gizlemegin dostlaryňdan söýgü hatlaryň ýazanyňy. Aýryp ykbal kimidi, bilmedim näme gazanny. Özge görünmez gözüme, bagtymy saňa bagladym. Gijelerine seni ýatlap, kän-gezek sessiz agladym. Ýassam düýşlerimde keşfeň, o düýşleri gutarar basym. Oýanmak juda kyn maňa, gelýä bagryma basasym. Tut elimi, ýürgi deli, beýdip ýeke ýakma meni. Gerçegim, senden haýşym, käme halvar ýatla meni.